Muzykyň hakynda musulman doganlam soraýarlar, şu ýani harammy haram dämi? Kuranda aýaty gelipdirmi? Hadysda gelipdirmi? Henefi mezhebiň öz fykynda näme forum? Bi mezhebi gürrüň dä, bi ähli sünneti gürrüň. Indi gadar zatlar bolýar-da, ejma'i diýilýär. Indi dört mezhep bolup üýşüp fetwa beripdirler. Ohm şu beter gaýym bolýar-da onda. Bir zat bolýar, hemme Henefi mezhepde dogry dä. Emma Şafeýide dogry. Ol ýene bize dogry däl ki, ýöne ýene hop başa dogry diýen ýerde bar-da ijtihady suratynda. Emma saz, musygy haýsy biri bolsun, gyjak bolsun, dutar bolsun, gitar bolsun, şoňa meňzeş bärdäki deňňür-düňňürler bolsun, haýsy biri bolsun, set der set haram zat. We ejmaýy mesele, dört mezhepde Dört mezhepde şu gürrüň bar. Men inşallah postuň eteginde mezhepleri goýup bereýin. Onsoň şu taýdan bar ahym haýsy bir saza meňzeş zat. Pygamber Hudaýyň hadysynda gelýär-de, El-gina yunbitun nifaq kema yunbitu el-ma'u ez-zar'a diýipdir. Gina aýdym, saz, her haýsy bolsun, gyjak, dutar, gitar, akordon, jaz, tamam şu sazy musigy. Şular näme etýär Pygamber Hudaý saňa aýtdy, El-gina yunbitun nifaq, ýürekde munafykçylyk döretýär diýýär. Ha, başga bir hadysda gelýär, şu aýdym-sazyň özi külen zynaň, zyna etmekligiň laňňyrasy diýen gürrüň bar. El-gina yunbitun nifaq. Gina aýdym-saz, gyjak, dutar, gitar her gaýsy bolsun, yunbitun nifaq adamyň ýüregine munafyklyk döretýär diýýär. Ýani ady musulman, ýüregiňi bar, aňy kafir etjek diýip aýtdygy. Nä forum ol güýçli zat? Kema yunbitul ma'u az-zar. Eýni suw oty nähili gögertýär? Şu adama ekin ekdiler-de şu şeýdem. Ekin ekdiler hemme kişi gödeşdi ýagyn ýagsyn diýip. Ýagyn ýagmasa gögerýärmi? Ýagyn ýagsa, ýagyn ýagmasa gögermeýär. Ýagyn ýagdy dämi? Labyrtyklap çykaýar dämi? Eýnen şo suratynda adamyň ýüregine munafykçylyk, ikilik, ikiýüreklilik, ýüregiň harap bolmaklygy näme bilen gelýär diýdi Pygamber Aleyhisselam? Eýni şol suw oty gögertişi ýalak, eýni aýdym, saz, gyjak, dutar-da şu suratynda şo zatlary ýürekde gögertýär diýýär Hudaý saklasyn. Onsoň şu taýdan bu bar ähli sünneti gürrüň. Bu bir ýani mezhebi gürrüň däl. Ähli sünnetde küren dört mezhepde haram zat musulman dogan. Onsoň şu taýdan şu zatlardan gaty gewräňi çekmeklik gerek ýani. Ýa şu sen dükdere barýaň da bilýäň. Dükdere barýaň. Men oglankam özüm tejribe edip gördüm. Şonda sen külýe bir zat tutamda Ýaňky bir gerçek ýag diýip bir ýag berildi şonda. Şuny içmeli. Ondan sorandy bar ahim, öňçä bir suwuk damak içmeli diýdiler. Ondan soň şony içmeli diýdiler, soran diýen başyna istifrak etmeli, gusmaly diýdiler. Ewa şun içjek bolsaň bir ot ýani. Içenden soň ýamaşada mundan gusjak bolsaň ol hany ölmeziň bäri ýanyndan gelýäň. Emma şol işi etýärsiň, näme dükder aýtdy diýýäň-de. Dükder şeý diýipdir diýýärsiň. Şu wagt azdan ajy derden dermany. Hawa. Kynlyklary çekip, haýsy bir zähmede galyp, haýsy bir harja galyp, şu dermanda peýda bar diýip, harjyna razy, borjuna razy, derdine razy, şimýaýy urýanlardan sen bilýäňmi? Şimýaýy urlandan bardan gözleň, şu şimýaýy urýanlar bir ölen ak ýaly. Bir gadry derdi bar şuň enesini urandan soram diýýä. Bir gadry derdi bar. Emma dükder urdy ýa diýip urýas dämi? Emma şu suratynda dinimizde-de şeýle. Biz o zatlaryň hakykatyny bilemzok, ene şu dükderiň aýtýar diýip etişimiz ýalak, diýanatyň hakynda, bir sogap-günäň hakynda, peýda-zereriň hakynda, wagty pygamberimiz bir zat diýipdir dämi, gözüň kör, pygamber gözli, eýni şoň yzyna düşmeli. Eý, dükderiň hakynda, gözümiz kör ýalak dükder näme diýse bolýar diýip gaýtýas, mutahassysa boldy hom boldy, hiç geplemejek gaýtýas dämi? Harjyna-da razy, borjuna-da razy, derdine-de razy. Diýanatyň hakynda-da şeýle. Diýanatyň hakynda-da Pygamberimiz her näme diýipdirmi? Pygamberimiz şeý diýipdirmi? Hawa, boldy bize. Bes, şu bize ulakan delil. Weleýinki älem-jahan şony inkar etse-de, bilýäňmi? Älem-jahan şony inkar etse-de. Onsoň şo taýda musulman doganlarym, şu zatlardan gaty göwräňi çekmeklik gerek. Öwrenişen adamlar bar. Dos-oglanlardan bar, şu gyjak çalýanlar bar. Dutar çalýanlar bar. Hafyz öwrenişipdiris diýýär-de, näme diýýär şindi? Aýryp bolanok diýýär. Onda men o dos-oglan birine aýtdym, sen äwwelki gadam şu profaýlyňy aýyr sen diýdim. Profaýlynda dutaryňky bar, men aýry şony diýdim, çäşim diýip aýry şu. Öde bir dogra dogry diýmeklik adama towfyk getirýär-de. Men ol dogry däl şunuň diýdim, ony aýtýaň dogry diýdi. Sen ikilenji gadam, sen muny aýyr, muny aýyr dostum. Inşallah galany näme doga etmeli. Ýa Allah meň ýüregimden şu zadyň muhabbetini çykar. O musulman doganlarym şyň ýerinde nägadar islami surutlar bar. Anaşidi islami bar, anaşidi erebi bar, anaşidi urdu bar, anaşidi farsi bar. Owadandan owadan surutlar bar keseni şoň ýerine jaý-güzin bolup ýerine oturyp başarýar we seň imanyňy, ruhuňy, rabanyňy, külli wujudyňy näme edýär gandarýar ýagny hiç bir ol harama biziň ehtiýajymyz şuň hakynda ýok ýagny. Allah hemmämize towfyk bersin.